11-nji iýulda Türkmenistanda türkmen halkynyň milli bayramlaryndan bolan Gurban bayramynyň 3-nji güni bellenilýär. Munyň bilen bagly Balkan we Mary welaýatlarynyň häkimetleri döwlet edara kärhanalarynda gurbanlyk üçin mal soýup sadaka berýärler. Ýöne resmiler sadakalar üçin büdjet işgärlerinden pul ýygnap, bu haýyr sahabat çäresini büdjetçileriň hasabyna amala aşyrýarlar. Şol bir wagtda habarçylarymyz ykdysady kynçylyklar sebäpli şu ýyl gurbanlyk üçin mal soýýan hojalyklaryň juda azdygyny habar berýärler. Her gün Türkmenbaşy şäherindäki Ruhyet köşküniň öňünde 20 sany gazanda nahar bişirilip, döwletiň gurbanlyk sadakalary berilýär. Bu sadakalar büdjet işgärleriniň hasabyna geçirildi. Gurbanlyk sadakalaryny bermek üçin büdjet işgärleriniň her birinden 60 manatdan pul ýygnaldy. Bu pula 50 sany goýunyň satyn alynandygy we olaryň gurbanlyk üçin soýlandygy aýdyldy diýip Türkmenbaşly büdjet işgärleriniň biri anonimlik şertinde 11-nji iýulda gurrun berdi. Balkan habarçymyz büdjet işgärleriniň ençemesine salgylanyp, bu pullaryň Türkmenbaşydaky mektepleriň, çağalar baglarynyň, keselhanalaryň, deňiz portunyň we harby hukuk goraýjy bölümleriň işgärlerinden ýygnalandygyny aýtdy. Sadakada bişirilen naharlaryň bir bölegi Türkmenbaşynyň çägindäki esirleri uğradylýar. Ýene bir bölegi şäherdäki yetimler öýüniň we hereketi mümkinçiligi çäkli çağalaryň öýüne iýerilýär diýip büdjet işgäri bellidi. Marda habarçymyz gurbanlyk sadakasyny bermek üçin bu sewitin büdjet işgärlerinden hem pul ýygnalandygyny habar berýär. Onuň sözlerine görä maddi mümkinçiligi çäkli işgärleriň käbiri pul goşandyny bermekden ýüz öwürmäge synançdy. Ýöne idare resmileri olary kemsidirji sözler aýdyp, olary pul goşmaga mejbur etdi. Pul süpleýän edara resmilerine pul berjek däl, pulumuz ýok diýseň, utanaňyz okmy haýyr sahabat edersiňiz, 50 manat bilen pully bolmarsyňyz, bol tapşyryň diýip gaýta özüňizi utandyrýarlar. Işgärler bu pula çağalarymyza süýjü kök alyp bersek hasky bolar diýip öz aralarynda gurrun edýärler. Diýip adynyň efirde tutulmazlygyny soran marly büdjet işgäri 11-nji iýulda gurrun berdi. Habarçymyzyň maglumatyna görä edara kärhanalaryň köpüsi gurbanlyk sadakalaryny Gurban bayramyndan bir gün öň 8-nji iýulda anny güni giýişlik berdi. Her edarada işgärlerden ýygnalan pullary bir goýun satyn alynıp nahar bişirildi. Iň gymmat goýunyň bahasy 1000 manat, işgärleriň sany bolsa onlarça adama deň. Galan pullary näme edýändikleri belli däl. Bir bahana bolsa işgärlerden pul ýygnaýarlar. Ýolbaşçylar öz jübilerine pul urmak üçin gurbanlygyň bahana edýärler diýip marly büdjet işgäri bellidi. Adatlyk baýdylanlar barada Balkan we Mary welaýatlarynyň häkimetlerinden goşmaça maglumat ýa komentari alyp bilmedi. Türkmenistanda büdjet işgärleri dürli maksatlar üçin ýylyň dowamında onlarça gedek pul goşmaga mejbur bolýarlar. Marda habarçymyz Sewitde goýunlaryň bahalarynyň geçen ýyl bilen deňeşdirilende bir näme ardanlandygyny aýdyp, olaryň 10-njy iýuldaky narhlary barada hem maglumat berdi. Bu ýyl bir goýun 800-1000 manat aralygyndə bahalanýan bolsa, geçen ýyl gurbanlyk goýunlarynyň iň ardany 1200 manada deňdi. Habarçymyz mallar ardanlan bolsa da ykdysady kynçylyklar sebäpli şu ýyl gurbanlyk üçin goýun soýýan hojalyklaryň juda azdygyny aýdýar. Köp adama günnelik iýjek çöregi gaýgy. Şol sebäpli gurbanlyk üçin mal soýup sadaka berýän adam juda az diýip habarçymyz bir marly ýaşaýjynyň sözlerini titirledi. Habarçymyz Mary şäherinde Gurban bayramynyň şowhunyň o diýen duýulmaýandygyny, bugünleriň adaty günlerdäki ýaldygyny, her kimiň öz işi bilen başaýdygyny hem belleýär. Gurban bayramyndan bir näçe gün öň döwlet telewizionyasy üçin video reportajlar taýýarlandy. Bulary taýýarlamak işlerine büdjet işgärleri, çağalar we ýaşullar köpçülikleýin gatnaşdyryldy. Häzir şäheriň içinde durmuş adaty günlerdäki ýaly dowam edýär. Diýip marly büdjet işgäri aýtdy. Şol bir wagtda habarçymyz owa ýerlerinde gurbanlyk üçin sadaka berýän hojalyklaryň az kim bolsa da bardygyny hem habar berýär. Onuň sözlerine görä şu günler bu sadakalar ykdysady kynçylyklar sebäpli grupdan gaçan köp maşgalalar şol sanda çağalar üçin doýugany naharlanmak ýerine öwrüldi. Owanyň her köçesinde bir ýa-da 2 hojalyk gurbanlyk edýär. Gurbanlyk edýän hojalyklara garyp adamlar ähli çağalaryny alyp barýarlar. Soň şol hojalyklarda 3 günläp nahar bişirilmeýär. Olar öz çağalaryna garynlaryňyzy gurbanlykda doýurup gelin. Adygymyz ekonom bolar diýerler. Nahar çekilen wagty bu çağalar öz öňüne berilýän naharlardan daşary bir näçe okara artyk nahar alýarlar. Olar ýanlary bilen
gaw alyp gelip şol artyk alynýan naharlary öýlerine alyp gidýärler. Bu adamlar obanyň çetlerinde edilýän gurbanlyk sadakalaryna da çağırylmasa hem baryp garynlaryny doýurýarlar diýip oba ýaşaýjysy anonimlik şertinde gurrun berdi. Türkmenistan soňky ýyllarda öz garaşsyzlygynyň iň agyr ykdysady kynçylyklaryndan birini başdan geçirýär.